Essalawmaleýkum hormatly adamlar, radnoýlar, obadaşlar, ildeşler, ine Stambul ilinde ýaşap ýören, okap ýören doganlarymyz, gardaşlarymyz hemmäňize salamlar bolsun. Türk doganlarymyza salamlar bolsun. Şu gün ine, ine ugradyk Marojan bilen. Şu gün ine birinji konsertimiz Maro bilen Allajan şowly bolsun. Ýüregiňizde beslän arzuwlaryňyza ýetiň. Marojan şu çagajyklaryň bilen, gelnejem bilen bar agtyk çowluk, ýuwluk söýüp, şolaň bar bir hözirini görüp ýaşamak hemmämize miýesser etsin. Ýüregiňde şu gowy arzuwlar, niýetler bitsin-ä dost. Şolaň hemmesi hasyl bolsun. Janyňam sag bolsun, şowluja sag bolyň konsertinde inşallah. Süpersiniz. Süper Myratjan sag bol nesip bolsa ine. Agşamyňyz haýyrly bolsun dostlar. Ine bu gün Istanbul şäherinde ilkinji konsertimiz. Elbetde ýanymda Myratjanam bar. Köp sag bolsun hawa gollawlary üçin. Ähli doganlarymyz, jigilerimiz, e, okaýanlar, ýaşaýanlar, hawa bizi söýýänleriňize ynanýas. Nesip bolsa aýdyşlaryna görä biletler eýýäm gutarypdyr. Siziň hemmäňize gelýänler, gelmeýänler hemmäňize köp sag boluň. Nesip bolsa ýene bir sagatdan konsertde duşýançak. Inşallah. Sag boluň.